Türkmenistanda orta mektebi tamamlan oglanlar ýokary okuwa synanyşmak şerti bilen harby gulluga çağırış möhletini 1 ýyl iýde süýşürip bilerler. Bu düzgün Türkmenistanyň harby borçluluk we harby gulluk hakyndaky kanunyna girdilen goşmaçalarda kepillendirilýär. Bu waka türkmen ýaşlarynyň orta mektepleriň gutorduş synaglaryndan soň destine goşun gullugyna alınıp gidilýändigi barada Azatlyk radiosynyň iýdigderli çap eden maglumatlarynyň ýa gabat geldi. Goşmaçalara laýyklykda kanunyň raýatlary harby gulluga çağırış möhletini iýde süýşürmek baradaky 19-njy maddasynyň 1-nji böleginiň 2-nji bendinden soň aşagdaky bend goşuldy. Umumy bilim edaralaryny we ýörüýte bilim edaralaryny tamamlanan ýylynda Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň ýokary we orta hünär okuw mektepleriniň giriş synaglaryna gatnaşmaga isleg bildirenlere harby gulluga çağırış möhletini iýde süýşürmäge mümkinçilik berilýär. Bu goşmaçalar ýaňy orta mektebi tamamlanan uniwersitete ýa-da orta hünär okuw mekteplerine girmek isleýän ýaşlara degişlidir. Kanunyň täze görnüşi 30-njy noýabrda ýurdun metbugy serişdelerinde çap edildi we şol günden başlap güýje girdi. Azatlyk daşary ýurtlardan dolanan ýaşlaryň aeroportdan we orta mekteplerde hemde ýokary okuw jaýlarynda gutoruş synaglaryny tapşyran okuwçylaryň we talipleriň okuw partasyndan destine harby gulluga äkidilýändigi barada ençeme gezek habar berdi. Uçurumlaryň gutorduş sahadatnamasyny almagyna we munyň bilen bagly geçirilýän dawara gatnaşmagyna hem ruhsat berilmeýär. Ýurdun ýokary okuw jaýlarynda hem ýagdaý seýle bolup, ýokary okuw jaýlaryň gutorduş synagyndan soň ýaşlar öýlerine dolanman göni gulluga gitmeli bolýarlar. Diýip çeşmämiz 13-nji iýunda gürrüň beripdi. Yerli harby bölümleriň birnäçe işgäri soňky birnäçe ýyl bäri dowam edýän bu tejribäniň sebäplerini ýurdun harby puwdagynda esger ýetmezçilik bilen düşündirýär. Bu habarlaryň arasynda ýurdun harby bölümleriniň türkmen ýaşlarynyň okuw üçin goşun gullugyny iýde süýşürmek baradaky arzalaryny kanagatlandyrmaýandygy, täze arzalary kabul etmekden ýüz öwürýändigi barada maglumatlar hem gelip gowuşdy. Munyň tersine şeýle arza bilen ýüz tutup harby bölüme baranlar destine goşun gullugyna alynýar diýip Balkan welaýatyndaky habarçymyz 10-njy oktýabrda aýdypdy. Türkmenistanda harby gulluga çağırış ýylda 2 gezek, 1-nji aprelden 30-njy iýuna çenli we 1-nji oktýabrdan 31-nji dekabra çenli amala aşyrylýar. Ýurtda harby gulluk hökmany hasaplanyp, şertnama boýunça gulluk ýa-da alternatiwa gulluk ýokdur.